Nahmedu ve nusalli ala Resulil kerim. Muhterem Müslüman oğlum, Recep ayı gelip getirdi, o Şaban ayı mevde, Ramazan ayı mevde. Ol buradaki ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şuna hakkında dua ediptir. Allahümme barik lana fi Recep ve Şaban ediptir. Ya Allah bize Recep ayda, Şaban ayda bereket ver ve belliğna Ramazan ya Allah. Bizi arada ayda yetire deyip barakayım edin hayır duası var. Otam şu hayır duan mebnatı bilen umum Türkmen serada Recep ayda, Şaban ayda nefil arada tutuyan kendiliğe ve bağınla önüne hukmu da mustahab bir adam arada tutulursa beter kavuda. Yönüş arada bir tavsırmalı atlar var. O da şu ki şuurlardan, memberlerden bir bazen gayri muhakkak ulamalar doğru tahkik etmeyeni bir sürü aydan gurunları var ki şol aydan gurunlar kıynandak da Hanefi mezhebi muhakkaklarına oraya doğru değil. Şunu ulukan ustadların birinin bana sokanlarını verdiler. Neşi ödüğünde değişikli ulaması dediler. O sen şütadesini kabul ettiğini bekliyordun. Şu Erzevan hakkında sonra gurun verttir. Ben o da dedim, gurun verttir. O bir son ustad ip tanıyat. Ama o vakti Hanefi mezhebi muhakkak ulamaları şun hakkında başta bırak deyiptir. Onun tıyılığı, hormatı zahirine mümkini diyme oluyat, hataya, tahkiki diyme oluyat dedim. Bir de onun bir ihtiramı edin, o da görene ediptir. Yani Hanefi mezhebi muhakkak ulamaları Recep ayın başında 3 birun arada tuttun, 3 yıldan güneyen yuliye ya tanınman, leyletir regaib deyip barak mahsus bir 4 rekat nefil namaz becermekliği, ya şebe beraat deyip becermekliği, şofarım tayin edilmeklik, dağıt edilmeklik, ya 27'sinde Peygamber Kudasan meraza çıkıptır demekliği, şu da atlan hem metin Müslüman doğun, Hanefi mezhebin muhakkak ulamaları reddediptirler, doğru da ediptirler. Bedenen Müslüman ne? Namaz okuyan ne amayı var? Namaz okumaklıkta bir yerde ayıp var. Sen namazın Huda bilen Peygamber'in aydan olmadı. Namaz okumakta ayıp yok değil. Sen barıp 2 rekat sünnet ertene namazı 4 rekat okuyup bilmeyen. Ruku etmek kavdat deyip sen 2 rekat ruku edip başarmayan. Tecih etmek kavdat deyip sen üstad secde edip başarmayardın. Sen cemaat namaz okumak kavdat deyip sen nefil namaz cemaat okuyup başarmayardın. Her dağın ödün var tertibi var. Aradan ödün tertibi var. Namazın önünde tertibi var, hazın önünde tertibi var, ayak kola girmek önünde tertibi var, nikah etmek önünde tertibi var, ayet tutmak önünde tertibi var. Sen halan cülen öz aydanın oraya ne namaz okuyup boluyor, ne arada tutup boluyor, ne dehret kılıp boluyor, ne gusl edip boluyor, ne toy tutup boluyor, ne yağ tutup boluyor. Eğer men Müslüman mı da elhamdülillah Müslüman, bayat gibi şeriata tabi ol Müslümandır. Lalekim Allâhu Şamî rahmetullahi aleyh Reddül Muhtar Hanefi mezhebinin muhakkak ulamalarının biri. 2. cildinde Beşşid 69. sefetinde besarahat Leyletir regaib deyip Salatır regaib deyip o şuna menesi zatları var rahim kullen reddediptir Müslüman'da onu. Vallahi İbrahim Halebi Şerh-i Muniyye'de Halebi Kebir'de 430. sefetinde serahaten ol bir ahadisleri ki Peygamber deyip aytiya deyip de var rahim menberden malahim gayri muhakkak ulamalar sözlerde var Peygamber deyip aytiya diye şunlar sırahaten yalan söyleyiptir. Sırahaten ediptir ve hâdâ lenne hadîs-i salât-ı regaib vel berâ'a kad hakeme aleyhim aleyhime bil vedad. İmamâne hadis, Hanefi mezhebin ulamaları, ulukolları ve baştaki mezhebin ulamaları, eimmeleri, imamları Leyletir regaibin hakkında, Kadir Gece hakkında, Şebe berâatın hakkında o bilmeyen şığı meneslerden aylayanın keplen hakkında ki Peygamber deyip aytı diyerler, şöyle sırahaten yalan kep şu, Peygamber'in aydan kepi deyiptir. O vakti Peygamber'in aytmadık kepini, Peygamber'in aytı deyip ayttan, hamur günahkarçılık. Orada hepsini tahkik etmeyen aytiyerler kıyından taktı. Oradan da tereke niyetleri yoktur. O şuna mühendis Allâme Nurettin Maklisi rahmetullahi aleyh, mahsus birden risaleti var, Şiyanki Salat-ı Regaib'in hakkındaki 4 rekatta, her rekatta buradan okuyum olup, Müslüman doğun salatlar doğru değil. Erzevayda arada tutacak mı? Kulli suretine mustahab. Neyse tuttan tutuver. Hemmetin tutacak olan hemmetin tut. Günahsa tutacak olan günahsa tut. İkûnden bir tutacak olan ikûnden bir tut. Aslında tutmadan da hiçbir günah kaçırıyor. Müslüman doğun Şaban ayda şeyle. O şaarada şufarın becerilen namazlar 27'sinde bilmeyen Peygamber meraca gidiptir. Onun hetmin arada tutmadı. Bilmeyen Leyletir regaib deyip, balakım Salatır regaib deyip, ya şebe beraat deyip, şu tuğratında namaz becerilip de balakım şu tuğratında bir üyüşüp çağışıp şuna Müslüman doğuldum, şıratlar katı bir ulukan bir yanı ıslattır. Kim aytyan bunu? Medhepten gözlemeli. Ola näme medhep bilmeyen, Müslüman doğun bilmeyen ya bilmeyeli kulatı her kimde yanlışlık bolýar.
Yöne meni sen öz mezhebinde paybent bolmaly. Bir dastan men barha gurunumda aytyandım. Bir denana näde mezhep bide gerek? Mezhep näme üçin bide gerek? Mezhep diýerler din mi? Mezhep diýerler din taklamadan jemir çarçuk. Mezhep bolmasa dini taklap bolmaýar. Mezhep bolmasa dini herzimer söýýär. Mezhep bolmasa dini ihtilaf dörýär. Näme diýip? Bir däne zenana adam sen oňuşup gadyň ýanyna barpdyr. Gady Maliki mezhepmişdik. Denanda Maliki mezhepmişdik. Bir Hanefi bolsun diýär, ola Maliki mezhepmişdik. Denana dawatyny arz etipdir, şeýle adam bana şey diýe, bey diýe, şey diýe. O da gady sorapdyr. Men sen gazawatyň diýipdir. Araňda gurruňy Huda bilen Peýgamberin aýdan ne bolat çödeýinmi? Qur'an bilen hadise bolat çödeýinmi? Ya Imam Malik'in ka bolat çödeýinmi diýipdir. Ýa-ni anak. O denana akylly denanamış. O diýdi diýe, sen Imam Malik'in ka bolat ketipdir. Imam Malik'in aýdan ne bolat, yadan ne bolat, bolan ne bolat? Şoň aýdan kepim men hakymda näme diýýärmada? Sen şonu aýtda, maňa gazawat etipdir diýip. O zaman qady diýipdir. Olaýa Huda bilen Peýgamberden goýandan Imam Malik diýipdir. Hudaýyň aýdan goýanda da Peýgamberin aýdan goýanda. Onu gurrun yok ki sen gelip de Imam Malik'in aydan şoň olarak ketdiýmekliň näme? O denana akıl denana bu kawka aýdypdyr. Näme diýipdir? Men diýipdir Cenab-ı Qadi sen Qur'andan hadisen düşünýän anam ýok diýipdir. Men Imam Malik'in ka anam diýipdir. Şo näder akylly hep şöyle. Şu konu şeyde. Cenab-ı Allah'ın, Cenab-ı falan takdir, Cenab-ı falan mamusa, Cenab-ı falan şeyh. Sizin hemmece tiyide hormadyňyz zaýynna. Emma wagty ki sizin aýtýan kepleňiz Hanefi mezhebin ulamalarynyň aýtýan kepleňe ters gelse, sizin tiyile bolansyň kepleňi näde kenara goýmaly musulmandyň. Welen ki men ustadymda bolsaň, welen ki men takdirimde bolsaň, welen ki men men şeyhimde bolsaň, welen ki men pirimde bolsaň, welen ki men her nämemde bolsaň, marahim hatta men özüm bolup bir kebaýtdan mezhebe ters, sonra görsem ki şu aýdan kepim ýalňyşmyşdyk, men baýa çöküm öwrläp almaly musulmandyň. Imam Rabbani bolup kepine öwrüpdir. Men Resulullah da ýadan ýalňyslamda atlanma diýe, men keplem öwrüp alýarny. O zaman şu taýdan inşallah taala himmet edeyli. Şu Huda bilen Peýgamberiň 5 wagt namazy bar. Denalar öýde okuýar 25 derece. Mescide gelen ýalak denalar ýa-ni mescidde okuyan namazyny öýde okuýar okapken. Hani erkek adamlar mescide barsa 25 barabar 27 de sowap bolýarlar. Denalar öýde şoň batyrlar gabat ýerde öýde okuýsa, şoň 25 barabar Peýgamberiň sowap edipdir musulmanlar. Oşadan 5 wagt namazynda jamaatymyza gaýym bolayly. Huda bilen Peýgamberiň aýdyny wara bolayly. Öz mezhebinden çıkmaýly, mezhebine wara bolayly we ihtilafatlaryň hakynda ulahum bilen birdat diýip, o da gatdyrma. Mezhepden soraň, mezhepden birden soraň, bize ýazyp berýär. Mezhepden aýtmasa, Qur'an diýe, hadis diýe bir köşeň aşagyna bir gurrun bardyr. Qur'an hadisten Hanefi mezhebi fuqahalaryna wara, muhaddislere wara, tefsir mufassirlere wara aýtmasa, bir köşeň aşagyna bir gurrun bar. Şoň aýtýan kemine penja ananma bolýar. Ihtimal we ýalňysyn diýmeli şoň. Onşalardan haqiqatini etçek önemli demeli, takdirsini haydi mezhepten aýtýan. Mezhepten bir de aýtyp bermeli. Mezhep bir de barahim, din taklamaklıktan çüreyim, yalňyslyga girmeklikden çüreyim, gomrahiye girmeklikden çüreyim, şibir ulaqam Hudaý Taala beren bir goýan maňa taňa bir ýoly. Allah temizden tawfik bersin. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.